Salam mehman do'monlar. Edi dilleşler, qadırdan tomoşaçylar, Hak Bilelişiňiň Türkmenim kanalynyň aýyň 23-nde boljak Göni aýlym bilen baglanyşykly video bildiriş etmek istedim. Tekst görnüşinde, surat görnüşinde de hemişeki yerleri ýaly Türkmenim kanalynyň öz toparyndaky şol ýerindäki bildiriş edilýän ýerine ýene goýarys. Ýöne gaty täsin tema bu gerekki Göni aýlymyň temasy. Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň daşary urtlarda hakyky oppozisiýa aktivistlik hereketler dörüme ýaly edýän planlarynyň, oýunlarynyň hemmetiniň bilini döwýän şu temany uzağa çekdirmän aslynda 5-nji gün giýje edeliň, ýagny şu gün giýje edeliň diýdiler. Ýöne Göni aýlymy alyp barýan öňdewarjylarymyzyň köpüsi işleýär. Şoň üçin biz muny 6-njy gün giýişlik Türkiýe wagty bilen saat 11-de etmeli diýip netije geldik. Bu gedekki bizim Göni aýlymyzyň temasy haramdagy Türkiýe ýygyny elinde tutturalım. Gaty täsin çağırış. Tuttur ýaz saat diýip çağırış edýänler bar. Umuman şu pikir şu çağırış bilen baglanşykly. Ýöne esasy zat Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň we şu rejimiň oýnatgysy, rejimiň ýüpini elinde, jylawyny eline tutup oýnadýan aktivistleriniň bilelikdäki şerigat toyu barada Göni aýlym eder. Diktatorlyk rejiminiň we on goşadyrnyň içindäki aktivistleriniň ýa-da ýalanan aktivistleriniň bilelikdäki şerigat toyu. Şu arada biz Göni aýlym ederiz. Bir tarapda Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi ýüregi pek, lewzi halal, yaradana bir wara gönükýän, şoňa ak yürekli ibadet edýän watandaşlary sakkal goýardyň diýip sakkalyny gury tersinden syryp namaz okaýan diýip azar berýärler. Türkmenistandaky diktatorlyk rejimi beýleki tarapdan anançly adamlara, lewzi halal adamlara, ak görek bilen, pek görek bilen ibadet edýän adamlara şeýle zulüm edýän bu rejim beýleki tarapdan näme edýän? Daşary urtlarda özüni hamala Türkmenistandaky hökümete garşy görüşýän ýaly ýa bir özüni görüşüji ýaly, aktivist ýaly tanatjak bolýan şolar wagtyň özünde de Türkmenistana şeriat kadalaryna göre ýaşadym, ýaşaýan hemme edim bolunmaý şeriata göre edýän diýip dini ulanyan terrorçular tarapyndan gowy taýýarlyk görüp Türkmenistandaky polisiýa, howpsuzlyk güýç gullugynyň işgärlerini nähil öldürmeli, şolara nähil hüjüm etmeli. Şoňa taýýarlyk görüp, şoň tälimini alýan adamlar bilen bile ýanky hakyky pek yürekden ibadet edýän, watandaşyna zulüm edýän diktatorlyk rejimi ýanky dini haram niyetler üçin, terrorçuluk üçin ulanyan adamlar bilen bilelikde hereket edýär, bilelikde toy edip şoň toyuna bilelikde gatnaşýar. Beýleki tarapdan Talibanyň serkerdelerini, ýol başçylaryny Türkmenistana getirip elit çaýlardan şolara jaý berip şol Türkmenistanda biznes etmek mümkinçiliklerini döredýär. Goloýda Türkmenistanyň Hronikasy neşrine belli jurnalist Arkadi Dubnow Türkmenistanyň
Owalky daşary işler ministrlerinden Baris Şeýkhmuradow bilen bile Owganistana bolan Taliban bilen geçirilmeli duşluk üçin Owganistana eden sapar bilen manaşykly ýatlamalar barada gowy interwiu makala çap edildi. Gaty täsirler şu taýda edilýär. Şu hakikatlary halk bilmeli. Şu hakikatlar esasında inni näme ediljek bolýar? Inni nähili haramzadalar, dönükler, oýnatkular öňe sürilýär. Halkyň aňyny zäherlemek, ünsüni sowmak we şeýlelikde dawara bilen 3-nji diktatorlygy getirmek üçin. Şu zatlar barada göni aýlymyzda gurrun ederiz. Şu temalarda öz başından geçirenlerini, bilýän edýän zatlaryny aýtmak isleýän watandaşlarymyz aýtsyn diýip goýjak bildirişimiziň aşagyna tesirleňizi ýazyň diýip şoň üçin şu gün video bildiriş etdik. 6-njy gün akşam Türkiýe wagty bilen saat 23:11-de Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe'ge gelende şonu polisiýa tutturalýan çağırşy we diktatorlyk rejiminiň goşadyrnak üçin näki aktivistler öz oýnatgoý adamlary bilen bilelikde gurnan şeriat toýuny şoň bilen baglanyşykly. Şu putupucurluklar, satylşyklar, watançylygyň deregne satançylygy öňe sürüp, satançylygyň reklamasyny edýänler barada gurrun faktlar, maglumatlar halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirer. Ertesi saat Türkiýe wagty bilen saat 11-de göni aýlymyza hemmeňiz çagyrýar. Bildirişimizi Türkmenim kanalyna goýýar. Tesirleňizi, garaýşlaryňyzy şu temalarda bilýän maglumatlaryňyzy etjek goýjak bellikleňizi hökman ýazyň. Şonu biz halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirer. Ertirki göni aýlyma çenni hoş sag bolun. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Allah ýarym bolsun.